Kimyatlar bu keşfi ince yıldan soň az wagtlyk bolsa da iza dolansan, yürek yatlamadan dolar gören soň gelin yadigarlik surata düşeli. Yürek yatlamadan dolar gören soň gelin yadigarlik surata düşeli. Kime pursat kalı bilmeýär ýatda, emma galyar şol könece suratda. Kim yatlar yat yurtda, kim Aşgabatda, gelin dostlar bile surata düşeli. Toylarda uzağa gidermen edil şol yerde, elini dost yarlan egnene oyda. Durun dostlar bile surata düşeli. Elini dost yarlan egnene oyda. Durun dostlar bile surata düşeli. Emme pursat kalı bilmeýär ýatda, emma galyar şol könece suratda. Kim yatlar yat yurtda, kim Aşgabatda, gelin dostlar bile surata düşeli.